Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň bejeriş işleri boýunça wise-prezidenti Oguljahan Atabaýewa häzirki zaman jemgyýetinde zenanlaryň orny, durnukly ösüş maksatlaryna ýetmek ugrunda halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek atly halkara maslahatyna gatnaşýan daşary ýurtly wekiliýetleň ýolbaşçylaryny hem-de agzalaryny mähirli mübärekledi. Awazada geçirilýän häzirki zaman jemgyýetinde zenanlaryň orny, durnukly ösüş maksatlaryna ýetmek ugrunda halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek atly halkara forumynyň çäklerinde duşuşyklar geçiriler hem-de adamzat üçin ähmiýetli taryhy çözgütler kabul ediler. Bilelikdäki resmi surata düşmek dabarasy tamamlanandan soň, halkara maslahatyna gatnaşyjylar kaşaň binanyň eýwanynda ýaýbaňlandyrylan sergini synladylar. Ýurdumyzyň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan şanly wakanyň hormatyna guralan sergide Türkmenistanyň geçen 30 ýylyň içinde daşary syýasatda ýeten sepgitleri, bu ugurda gazanan üstünlikleri barada gürrüň berýän gymmatlyklar görkezilýär. Serginiň esasy gymmatlyklary bolsa amaly-haşam sungatynyň eserlerinden ybarat boldy. Taryhdan belli bolşy ýaly, türkmen gelin-gyzlary eli çeper zenanlar hökmünde ykrar edilipdir. Olaryň el hünärleri dürli görnüşler üçin nusgalyk bolupdyr. Gelin-gyzlarymyzyň elinden çykan nepis halylar, keşdeler, nagyşlar we beýleki önümler şahyrlaryň, bagşylaryň, suratkeşleriň baş mowzugyna öwrülipdir. Zenanlaryň jemgyýetde eýeleýän ornuna bagyşlanan halkara maslahatynyň çäklerinde ýaýbaňlandyrylan sergide gelin-gyzlaryň döreden gymmatlyklaryna, olar üçin niýetlenen şaý-seplere möhüm orun berilmegi halkara maslahatynyň gün tertibine girizilen meseleleň ähmiýetini artdyrýar. Türkmen halky gelin-gyzlaryna aýratyn sarpa goýupdyr. Taryhda maşgala ojaklarynyň eýesini başynyň täjine deňän gelin-gyzlar üçin sünnälik bilen ajaýyp şaý-sepleri döredilipdir. Dürli döwürleri we nesilleri baglanyşdyrýan şaý-sepler asyrlar aşsa-da gymmatyny ýitirmän gelýär. Belent mertebä mynasyp zenanlaryň sarpasy häzirki döwürde hem belent tutulýar. Munuň şeýledigini taryhy ähmiýetli meseleleri öz içine alýan halkara maslahatynyň çäklerinde guralan serginiň mysalynda aýdyň görmek bolýar. Sergide ykdysadyýetimiziň pudaklaryna degişli bölümler ýaýbaňlandyryldy. Olarda pudaklaryň önümleri, gazanýan üstünlikleri hem-de, umuman, ýeten derejesine degişli gymmatlyklar ýerleşdirildi.